Salam aleyküm. Men Devran. Havarsız galmayıp beşiginin 54. bölümüne hoş geldiniz. İlki böyle bellek geçesim gelen zatların biri konkursu cemledik ve hemme katnaşanlarınıza minnettarlığımızı bildirýär. Yaşlar, Instagram olsanız köpten beri size like basın, tesir edin, ağzavın deyip yatladım yok. Alın onun eline şu an yatlat yani like basın, tesir yazın, ağzav olmadık olsanız. Ağzav olun ve hükmane suratta canjara basın. Ve inge saat haştım olsa kıyın görmeyen göre. Dostlarınızı WhatsApp'tan, Instagram'dan, Imo'dan paylaşın. Dostlar gelin konkursun yenicilerini ağzak geçeyin. Rahim Gurbanov filan online gepleşigine tesir alıp in köp like alan dostumuz Murat Hudaybergenov. Numanat sowgady var. Rahim Gurbanov sowgadyny goşular nesip bolsa. Geldik esas konkursun yenicilerine dostlar. 6 sany Redmi 8 telefonun eýeleri. Dayko Vatan Cennet Ağalyeva, Begenç Muradov, Amaly Matematika tema, Didar Kuliyev, Ataş Çarif. Dostlar sizin altınızda da şu wagtdan nesip etsin yani. Dostlar gören bolsaňyz yeňijileri gün efirde sayladyk. Hem de bir dostumuz şeýle diýipdir. Yeňijilerin kanaly yapyk bilir ýal kanal ýoga diýipdir. Dostum, iň gyzyklyry senin kanalyňyşlar ýaly. Ýagny YouTube ulanyjylaryň %98'i şylar ýalak bolýar. Sebäbi agzalar YouTube kanalyny professional şekilde ýöretmediği üçin ve videoları yüklemediği üçin, nomer belgejini girmediği üçin şylar ýaly şekilde bolýar. Hem de dostlar yeňijilerin her birinde sowgatlaryny goşurup videolaryny paylaşar. Bu bölümdäki täzeliklerimizden köpüsi gelin ýyllarymyzdan. Awadan söýňok. Meniň gün ýaly söýňok awadan. Yarım gel yanıma. Yarım gel yanıma. İnniki klipimiz Söhbet Jumayev'dan obrazlar daş. Ine şeýle klipi bilen. Farhad Raif'ten Afterski betaydım. Bulona. Favi babam radi işledi. Klipini Art Studio. Kimi bu satansa şarya seni tayin elini bilin azimli. Anatan soyna bulona. Anatan soyna bulona. Anatan soyna. Mehri ıydırına täzelikleri bilen dinleyicilerini beğendirýär. Ýadama. Çek basam nevimi yar. Beni sevmekten yadama. Deli ettin beni. Sevgi dar inni. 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 Yaşaydım çymyz Mukam Mehmet Çarif kavraydım aydypdyr. Sensiz. Ölüm bana dar bu dünya, boştur bu elim. Her gecelerim, günlerim yatlayan helim. Sensiz gülüm bana dar bu dünya, boştur. Kavr şakacıklarımızdan yine biri Amalya'dan. Sevgi işte yüreklerde, manisi yok görüşsende. Ben alevlep yansam da, sana karışsam da, içimde haratadım dinle. Dostlar yakın vaqtda Amalya'nın täze klipi hem çıkar. Amalya'dan yürüte biz üçün video. Yuvalanıp içimde aradan güller gibi. Kliva var ya. Nesip bolsa täze klip. Meni gorady. Arada story'da hem haga paylaşıptım.
sen klina var ya sen ha o da nerede? Men yaralı, men yaralı. Yine bir bambiçki täzeligimiz Bumbo albom Kasimov'dan dinlen masaya detyen gowaydymlar var. Assa yörek gelende mail ettin sen beni. Aşık Mecnun Leyli'ni söğüşüdey söydüm seni. Assa yörek gelende mail ettin sen beni. Aşık Mecnun Leyli'ni söğüşüdey söydüm seni. MP3 aydımlarımıza gelemizde Batır Muhammedov'dan täze jaydym hoş gal sevgilim. Ol gün duştum köçede başında bat üymen var imma meni bir maňa giçe oğryn kıymen var. Mening täze çıkaran aydymyň köp kişi MP3 görnüşini soradı. Dostlar, haýyşlar boýunça dünya platformalarynyň ählisini yükledim. Dinleň, lezzet alın. Arzular başa barmasa arzusuz ýezermi? Arzusuz ýezermi? Instagram täzeliklerine gelemizde tamawagçylar sahypasyny ullukan konkurs 50 sanak bayragy var. Geçin, gatnaşyň, nesiýaňyza bolsa utarsyňyz. Täzeci ulu konkursa başlaýar. Bu konkursumuzda geçen iki konkursdan tapawutlykda 50 sanak bayrak bolan. Esasy bayraklar hem 5 tane telefon olur. Birinji ýere iPhone 11 Pro, ikinji ýere iPhone 11, üçüncü ýere iPhone 7. Yine bir Instagram'dan täzeliklerimiz Hemrara Jepfun accountunda mehri bilen toýdaky çykyşy. YouTube'da täzeliklerimize gelemizde Jeyt Nur öz kanalyny baýajak gepleşik agzalary bilen gepleşik geçirýär. İsteseňiz şertlerini ýerine ýetirip gatnaşyp bilersiňiz. Bu gepleşiğe koşulmak için anfaçık şartlar. Şu kanala yani Jaytunur Arts kanalı, Medjitimi YouTube kanalına, Medjitimi Instagram kanalına, Jaytunur Instagram kanalına ağla bolýandy. Yine bir gede aydan. Başlaýar onda. Selya. Символьно başlayan. Я сразу говорю, men köpden Geldiginde men iň gowaran şagajyklarymyň biri könüleri ýatlar şagajygymda Hemrara Jepfden "Sabrym yetmen garaşmadyň 24 aýa. Geregim söýenim näzim jeren galyň hoşynny." Sabrın yetmen garaşmadyň 24 aýa. Geregim söýenim näzlim jeren galgyn hoşynly. Sen maňa del bagyşlady kerem Hudaýa. Geregim söýenim näzlim jeren galgyn hoşynly. Yine bir könüleri ýatlaly Anuş Murat Durdyýewden "Sen bolmasaň Sen bolmasaň nädip ýaşaýyn senki dünýäni ömrüni leýin. Sen bolmasaň nädip ýaşaýyn senki dünýäni ömrüni leýin. Geldiginde sizin gowaran şagajyklaryňyzyň biri tesirleri okaýyn şagajyklaryna. Geçen hepdeki bölümde birinji tesirýadan Aýlar Berdim Radowna mennetdir. Gutlaýar. Aynur Aglywa şeýle diýipdir. Mediatama edýän işleriniz üçin köp sag bolun. Dogry aýtsam täzeliklerden hem beter döwranyň şadýanlygy üçin görýän diýipdir. Jeyt Nur'un ütköşük geplemelerine serede oturýan Mediatama şeýle ýokary derejelere ýetmeň esas sebeplerinden birem ikiňiziň şadýanlygyňyzdyr diýipdir. Muhammed Murat Omar şeýle diýipdir. Mediatamaň täzeliklerine söýgü, mehr duýulýar. İlderdine gara bagyr gyýylýar. 4 çarýar 360 öwlýär. Medetlidir. Sunwatmy
medet ve patpişikler üçün bet täzelikler berdiýipdir. Iň süýji arzuwlar bilen udaçy vsem den ol V7 oyun bolupdyr. Berdişke fan şeýle diýipdir. 11:37'de Döwranyň aýdan sözüne düşünenler like gülüp öldüm mene diýipdir. Näme diýdim käme? Adamyň bir tesbirini alyp hasaplaýar. Bir tesbir ýazsaňyz ýetýändir. WTF şeýle diýipdir. Leyla bilen ingliz dili şeýle diýipdir. Köp sag bolun, Mediatama diýipdir. 29 sany like alypdyr. Ve dostlar, gepleşigimizden soňuna geldik. Özüňizi gowja seredin. Hoş. Sag bolun. 1 2 3. Salam aýkym. Dizişdirersin gowalla. Şeyle deyip yazan dostumuzun kanalına girdik. Onun tam şeydi. Dostlar. Sayladık. Hem de etme. Ettin daima ettin. Sen ettin. Ettin. Lapsın gör utanarsın. Vallahi. Niştay kollay. Menin gün yalı. Menin gün yalı. Bugünkü bölümdeki Ver pırkolu tutuver. Edil bununla tutmalıdır. O gelişmedi. Zıydına təzirlikler bilen kimler veganir ya. Yatan öküde iyim yok diyen o Allah'ım. O şekilde yıkım yok. Yıkılsa haberim yok diyen. Haberim yok. Köprüden geçen sen aya Donga dahil dahil diyen. Aya dahil değil ya. Ben bunlar Türkler diye. Ayıya dayı de. Bizde olsa dongoda dahil değil ya. Size de bilmene aya dahil değil biliyor. Sizde dayı mı? O aya dahil değil. Edil marı aptallar dongoda dahil değil. Ver ki hiç govyalmandır sen müşahede ettin. Hemmesinde de var. Apple Music'te de var. Spotify'da. Tam sıklamayla. Menin täzaydım. Dur oğlum. El titriyor değil mi anı? Aşağında sen de var. Gülüp öldüm men edipdir. Näme etdim ki ama? Başlaydı. O men näme etdim? Allah.